Bu dünýäniň ýalan bary, şoňa görä pikir gurun. Anjyk päliň adyma diýaly, merhumlary ýatlap durun. Ansabyň bersin adaby, kıyamata ýok kadasy, senem bermeli hataby, merhumlary ýatlap durun. Han haýatyr giden tümmök, gitseň ýokdur ýyda gelmek, hemme mahfuz guma siňmek, merhumlary ýatlap durun. Saýgarmaz, adylmy ýaman, sünküň toprak itiň saman, göçmedi ýaly tenden iman, merhumlary ýatlap durun. Taplap, halal et kesbimi, aýňalyp durly essiňi, ürküzüp gözsüz nefsiňi, merhumlary ýatlap durun. Kiçilere sözläp kelam, ululara berip salam, herden dilep hakdan aman, merhumlary ýatlap durun. Azad aýdar boldy sözläp, her zady gerekmi sebäp, senem gum bolmakan tozap, merhumlary ýatlap durun.